Bismillahirrahmanirrahim meniň adym Mähemmet Juma. Döwletabatdan bolýaryn. Özüm şipillä ikilenji synpda mana şul bilim ýurty Jowzjanda ders okaýaryn. Inşallah aýandalarda gelsem ki men masterligini Türkmenistan ýany Türkiýe ýany döwletlerde men özüm pişelsem diýip. Bizler şibile Uluswaly Akja, Uluswaly Garkyn, Uluswaly Hamyýap, Çarşenbe, Tagan, Kança welaýatlara, kança ulusbalyklara bizler muallym iberen, türkmen dilini ders beribiljek oglanlar. Mundan soňam böyle öwretmenlere, muallymlara ihtiýaç bar. Bu türk dilini öwretiljek ihtiýaç bar. Onuň üçin bizlere kança goldaw bolsa, bizler bilen şyn şekerleri gowrak irtibat gursalar we bizler şu fondumyzy kuwwatlandyrsak hem döwletimize hem halkymyza bir paýda bolarys diýip bir niýetimiz bar. Bismillahirrahmanirrahim. Meniň özüm Hudaýberdi bolýan. Ulusbal akçasyndan şu ýerde elbetde şul Magtym aglaň leýliýesinde Ýüpek ol leýliýede öwrenje hemmämiz hem. Hem çynanyki aziz doganlar bir famil wagtyky bir öz öwladyny bir ýere goýýa ýa özünden uzaklaşdyrýa şo taý köp bir emin bolsa ýanyki şo taý köp bir rahatçylyk bolsada. Bizler Jöwüzjandan öwrenjili oglanlar äkitdik, Kabyl Darlamandaky leýliýämizde goýduk, Akjadan äkitdik, Gunduzdan äkitdik. Bul oglanlar Aýnan Darlamandaky lisede. Demek ki, owal nümre bir mekdepde biz bolsak, dum nümre biz bolsak, sim nümre biz bolsak, ýagny birinji, ikinji, demek ki, biziň kellämizden güýçli kelle ýok eken-dä. Eger şulara eýe çykylan ýerinde, eger şulara eýe çykylan ýerinde şul oglanlar iň başar, iň ketdeken okuly oky biljek. Ýüpek ýoly Leýliýämiz okamak üçin sizi biz abat bolsun Watanymyz okalyň bu Leýliýe-dä. 22 ýyldan bäri wezipäm şul mekdepbeçeleri ýetişdirmek, memlekede we halka gazandyrmak. Bizler eger, bizleriň elimizde doktor bar, master bar, eger bir ýokary okuw açaly diýsek, eger bizlere bir kömek bolunsa, ýokary okuw bizler aňyrsy bir kança aýyň içerisinde bizlere açybiljek bir güýçde bizler. Näme üçin? Ýetişen elemanymyz bar. Bizler bul fond tarapyndan Bir 20 oglana ýakyn Türkiýä iberdik, üç oglany Hindistana iberdik. Emma hala kelleý bizler Türkmenistana iberilmedik. Bizler isleýäs ki, Türkmenistanda türkmen dilimizem öwrenip gelsin, Türkmenistan döwletimizi görüp gelsin. Bular bizlerden bir habar alsa, görse kowum näme etýäs diýip bizlerden bir sorasa, bizler bolsa bulara aga etsek, açyklasak, aýdyp bersek. Ony ýaly umytlarymyz ýa fond tarapyndan bizleriň ýok däl, bar ýok.